Ikilenji mesele ike, musulmanlaň arasynda ba we günbe-günde şu awja alyp barýar, günbe-günde köpelip barýar şu dertler. Ki özüni dogry kafire meňzetmek, kafirin aýdyna aýt tutunmak. Ikilenjisi jeşne Christmas. Behmen maň içinde Baryp nasranylaň, mesihileň aýdyny gyşyň içinde gelip däni indi musulman ýurtda tutulmaly şula. Mesihileň däni Hazreti Isa Mesih dünýä geldi diýip öz ýanlarynda şony jeşn edýärler, aýt edýärler. Emma eý musulman, meni sen mesihi däl ahyryn. Meni sen näni nasrani däl ahyryn. Maňa saňa musulman diýipdirler. Kitabymyza Kuran diýipdirler. Dinimize Islam diýipdirler. Aýa gör çarçuwa Islamyň içinde bar zatmyşy. Peygamberimiz haliful müşrikin, müşriklere her ýolda da bolsa tersleşiň diýdi. Ybadatlaryňyzda we adatlaryňyzda müşriklere meňzemäň diýdi Pygamberimiz. Hatda Aşura gününe araza tutmalan tutulanda Tasua bilen bile tutuň diýdi Pygamberimiz. Tasuany tutubilmeseňiz, Aşurany tutjak bolsaňyz bir gün soňramyzdan soňramyndan da tutuň diýdi. Näme diýip? Çün ýehudlar Aşurada araza tutýar diýdi. Ýehudilere bir hiç weç meňzemäň diýdi. Mesihilere behiç bes meňzemäň diýdi. Indi näjür bolýar bir musulman yslamy ýurtda jeşni Christmas diýip tutmaly, mesihiliň aýdyny aýt edinip hoşluk etmeli, bir-birini gutlamaly we mübärek bolsun aýtmaly, bir-birine däni gutluk eltmeli, hediýe bermeli. Eý musulman ogullar! Şaýat aýdýan bolsaňyz bu obalarda mun ýaly gürrüň ýok diýip. Elhamdülillah bu obada ýok, ba diýdigim däl. Emma ýaňy-da aýdýan, bi umydy inki şu gürrüňler Tehrany Tebrizde işläp ýörenler, Isfahanda, Türkiýe we haryçlarda gezip ýören doganlar ba, dinden pahyrlar daş bolup, Kurandan daş bolup, ahun molladan, wagyzdan daş bolup, habarsyz ýaşamasynlar diýip şolary eşitdirjek bolýan. Tamamda kän Telegram we Instagramyň dünýe boýunça wagyzlary ýaýradyp duran zamanynda şolaň ellerine ýeter diýip. We eşidýäris, şo jür olakan ýurtlarda jeşne Christmas tutulanda, Eý musulman dogan, türkmen dogan näni öz zenanasyny Baba Noeliň gujagynda goýýa äkisi çekdirjekdi. Türkmen agam, türkmen dogan şo ýurtlarda ýaşap gezipýä, bir haýsy bir namährem ol metersegiň içindedigi belli däl, şo bilen illeşdirip zenanasyny goýýa-da şo bilen äkil çekjek. Gyzyny aýal doganyny goýýa şo bilen äkil çekdirjek. Row eşidda alel kuffar baş. Row eşidda alel kuffar baş. Hak ber dildari agýar paş. Ber sere agýar çun şemşir baş. Hin mekun ruh baba rubah bazi şir baş diýýär Mewlana. Diniňde bir ýolbars ýaly bolla. Näme tilki ýalak bolup däni. Wagtyky hiç kim görjek däl, hiç kim senden habar tapjak däl, doganyň, agaň, dädeň, eneň ýok ýerinde däni halanjaňy içip görjek bolup ýaň, kyýamat gün hakdyr-ha. Hudaý Tagalaň öňüne baryp jogapgü boljak günüň bardyr-ha. Baryp Pygamber janyň şefagatyna umydyň bardyr-ha sen eý musulman dogan, her ýurtda-da ýaşaýan bolsaň.